Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Orsiýet gündür Ukrainada 2014-nji ýylyň Tomsunda Malaziýanyň MH17 uçarynyň helakçyligi uçramagynyň sebäpleri barada uzak wagtlap garaşylýan derňewleriň netijelerine öz maglumatlaryny hem goşmak boýunça finansyk etdi. Emma Gollandiýaly derňewçiler Orsiýetiň öňe süren netijelerinden birnäçe ýyl ýüz öwürdiler. Jekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perüşden dinläli. Gollandiýanyň derňewçileri Orsiýetiň Malaziýanyň 2014-nji ýylyň iýulynda günnäger Ukrainada helakçylyga uçran ýolagçy uçarakdaky ynamdar hasabata başga teoriýalary girizmek baradaky finansyny 13-nji oktýabrda hasabat bilen birlikde berilen dokumentleriň üstü bilen ýene bir gezek puja çykardy. Gollandiýanyň hawpsuzlyk keňeşiniň hasabaty Orsiýetiň derňewçileri başga sahnalary orta atmaga itermek üçin finansyk edendigini görkezýär. Bu mümkinçilikleriň biri MH17 nommerli uçaryň hawa raketasy bilen uzlandygy. Tanqidçiler Moskowany hawa raketasyny ara goşmak bilen Boeing 777-niň Orsiýet tarapyndan öndürilen bu yer-hawa raketasy sistemasy bilen düşürilendigini görkezýän esasy subutnamadan ünsi sawmak isleýänlikde aýplaýarlar. Sözsürümli fizika, telemetriya we harbi teknologiya arkaly gelinen 15 aýlyk barlygyň netijeleri Ukraina, Birleşen Ştatlar we beýleki döwletler tarapyndan öňe sürilen teoriýalara gabat gelýär. 21-nji iýulda ýagny uçar ýykylanyndan sanly jogun soň Orsiýetiň gorunmak ministerligi Ukrainanyň sewiş uçary Su-25-iň MH17-ni ýerlandygyny, uçary şonuň urup ýykan bolmagynyň mümkindigini ileri sürdi. Orsiýet hasabatda hawa raketasy teoriýasyna üns berilmendigini aýdýar. Gollandiýanyň derňewçileri bolsa bu mesele ýeterlik derejede üns berildi diýerler. Derňewçiler MH17-niň uçuş maglumatlary bilen raketanyň uçuş ýolu baradaky maglumatlary birikdirip, raketanyň Iznejny owasynyň golaýyndaky 320 kvadrat kilometrlik regiondan atylandygyny kesgitdirler. Şol wagtda bu region separatistik sewiçijileriň kontrollugyndady. Bu barada bu raketa sistemasyny öndüren Orsiýetiň döwletiň eýesiligindäki kompaniýasynyň özü hem barlyk geçirdi. Ol raketanyň Iznejnyň takminan 30 kilometr günnägerinde ýerleşen Sarashchenko owasynyň golaýyndan atylandygyny öňe sürdi. Orsiýetçi separatistler bu regionyň şol wagt Ukraina güýçleriniň gödäwçiligine bolandygyny aýdýarlar. Gollandiýanyň hasabatynda bolsa Orsiýetiň bu delili reddedilip, beýle bolan halatynda uçara ýeten ziýan häzirkisinden tapawutly bolardy diýilýär. Gollandiýanyň derňewçileri öz derňewleriniň öresini geňeldip, türlü mümkinçilikleri hasaba alandyklaryny aýdýarlar. Mysal üçin MH17 nommerli uçaryň işgärleriniň Boeing 777-niň ýagdaýy, şeýle hem dören oýuklar we ýene de derňewde köp zatlar gözden geçirilipdir. Ýöne olar beýleki teoriýalary hem garap olary ret edendiklerini aýdýarlar. Derňewçiler uçaryň dargap ýykylmagyna sebäp bolup berjek beýleki ýagdaýlar barada hem oýlanyldy, olar analizlendi we ret edildi diýip ýazýarlar. Günnäger Ukrainada 2014-nji ýylyň aprel aýynda gazaply hereketler ilki Donetskiň sewda merkezine dörep, Demirgazyga, Günnägere we Günerta ýaýraly bäri Orsiýet betnesi toparlaryň ýerli ilat bilen Orsiýetli meýletinçilerden durýandygyny aýryp gelýär. Ol bular öz meýline giden adamlar diýär. Ýöne bu raketa sistemasy ýaly çylsyrymly ýaraglaryň agyr artilleriýanyň bolmagy we Ukraina tarapyndan ele salynan orslaryň haýsy goşun birligine degişdiklerini aýtmagy Moskowanyň bu aýtýanyny ýalana çykarýar. Habarçymyz Aras Perüşiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizde bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi Medduat
e-mail belgesi gmail.com adresimizde. Şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosyny sizi habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredov Washingtona sapar edýär. Türkmen delegasiýasynyň bu ýerde Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri bilen 15-nji oktýabrda iki taraplaryň gatnaşyklar barada gepleşik geçirjekdi gaýdylýar. Munyň öňü ýerinde Washington Post gazetinde Azatlyk radiosynyň habarçylaryna Türkmenistanda edilýän batyşlar barada ýörüýte makala çap edildi. Onuň mazmuny bilen sizi kärdişim Merdan Saryýew tanyşdyr. Amerikanyň awraýly habar teristleriniň biri Washington Post gazetinde süýlüň 13-nji oktýabrynda türkmen häkimetleriniň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna edýän ýygyderli basyşlaryna bagyşlanyp ýürüýte makala çap edildi. Makala Sovet Soýuzy dargandan soň türkmen häkimetleriniň 5 milyon ýyllatly we tebigy resurslary baý ýurdy, Merkezi Aziýanyň küweytine öwrümek baradaky eden hyýallary bilen başlanýar. Emma Washington Post Türkmenistanda boğucu diktaturanyň ornaşmagy we soňky döwürde energiýa resurslarynyň bahalarynyň pete gaçmagy netijesinde ýurduň üsüsiniň gaýta gitdigiçe petege diýreýändigini ýazýar. Ýurtda öňden bäri dowam edip gelen mugut sosial hyzmatlar ýatyryldy. Döwletiň eýetçiligindäki käbir edaralar işgärlerine aýlyklary wagtynda tölemekde kynçylyk çekýär. Munyň üstesine de ýurduň Owganistan bilen serhetlerinde islamçy söwüşçileriň ornaşyp başlandygy aýdylýar. Häkimetleriň bolsa bu onçokly oňoýly bolmady habarlary jogap hökmünde bular barada ýylata nähildir bir maglumatyň berilmeginiň öňüne almakçy bolýandyklaryna üns çekilýär. Hökümet onsuz hem yurtdaky media seristleriniň ählisini öz kontrollygynda saklaýar. Netijede Türkmenistanyň ýylaty türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk habar seristesi bolan Azatlyk radiosynyň habarlaryna bil baglamaly bolýar, diýip Washington Post'yň makalasynda nyktalýar. Nesir Azatlyk radiosynyň gaýdusuz habarçylarynyň ýurtdaky ykdysady ýagdaýlar, çağa zähmeti, häkimetleriň eden etdiligi, serhetdäki dartgynylyk barada Türkmenistanyň ýylatyny habarly edip gelýändigini ýazýar. Emma Washington Post soňky döwürde türkmen häkimetleriniň olaryň hemsesini semetmek ugrunda tagalla edip başlandyklaryna üns çekýär. Satelit antenalar şäheri awadanystyrmak bahanasy bilen zor bilen aýrylyp başlandy. Habarçylara basyşlar artdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Tapar Mehmet Nepeskuliýew iýul aýynda tutsak edildi. Azatlyk radiosynyň başga bir habarçysy Osman Haliliýewiň köp sany garyndaşlary işlerinden kowulup, ol hem ýa türmäge gidersiň ýa-da azatlyk bilen işleşmäge bet edersiň diýen haýbat bilen işden çekilmäge mejbur edildi. Washington Post gazeti Türkmenistanyň hökümeti hiç kili jogapkärçiligi çekilmezden nädip beýle hereketleri edip bilýär diýen soragy goýýar. Gazet Amerikanyň Döwlet Departamentinde Türkmenistanda we käbir beýleki ýurtlarda adam hukuklarynyň yaramaz ýagdaýy barada käte çykyş edilýändigi, emma ol ýurtlar wagtynda Amerikanyň siýasatynda ýeterlik derejede üýtgeşikligiň bolup geçmeýändigi barada ýazýar. Munyň netijesinde Azatlyk radiosynyň gaýdusuz habarçylaryna goşadyrnakda awçylyk mewsüminiň açylýandygyny, şeýle-de milyonlarça adamyň hakykaty bilmek mümkinçilikleriniň çäklendirilýändigini ýazyp, Washington Post nesiri Türkmenistanda hakykaty basyp ýatyrmak söz wasyly makalasyny jemleýär. Belläp geçsek bu makala 15-nji oktýabrda Washingtonda başlayan Amerika-Türkmenistan iki taraplaryň konsultasiýalaryň öňü tirasynda köpçülige ýetirildi.
Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ýol başçylygyndaky Türkmen delegasiýasynyň Birleşen Ştatlara saparynyň öňü sirasynda Washington Post gazetinde Azatlyk radiosynyň habarçylary barada çap edilen maglumatyň mazmunyny kärdeşim Merdan Sariýewden dinlediňiz. Halkara guramalary hem Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň Türkmenistandaky ýagdaýyna aladalanma bildirdiler. Media serişdeleriniň we halkara guramalarynyň ençemeti Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda tutsak edilen jurnalistini boşatmak barada çağırış edip bilelikde beýannama ýaýratdylar. Bu maglumatyň mazmunyny kärdeşim Muhammed Tahirden dinläli. Abreli media guramalarının we adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň ençemesiniň jogapkary ýolbaşçylary Azatlyk radiosynyň tutsaglykdaky habarçysy Sapar Mehmet Nefesguliýewiň derhal azat edilmegini sorap umumy hata gol goýdular. Şu aýyň 15-ne Birleşen Ştatlar bilen Türkmenistanyň arasynda Washingtonda geçiljek ýyllyk iki taraplaryň konsultasiýalaryň öňü sirasynda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow Birleşen Ştatlardaky ilçisi Meret Urazow ýolunyň hata Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň baş redaktory Nenad Page, serhesiz raportörler guramasynyň Birleşen Ştatlardaky direktori Delfin Hagland, Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň redaktory Ruslan Matiyev, paxta kampaniýasy toparynyň koordinatory Matthew Fisher Daly, Norwegiýanyň Helsinki komitetiniň ýokary derejeli maslahatçysy Ivar Daly, Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktorynyň orunmasary Rachel Denver, Freedom House toparynyň vice-prezidenti Daniel Kalingard gol goýdular. Gepin gerdişine göre ýatadyp geçdik. Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň habarçysy Sapar Mehmet Nefesguliýew şu ýylyň 7-nji iýulynda Türkmenbaşy şäherinde ýitirim boldy. Sapar Mehmetiň ýakynlary gytaklaýyn 3-nji çeşmelerden onuň bir kanun neşe serişleriniň gaçakçylygy aýplamasy esasında tutsak edilip 3 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilenligini bilip galdylar. Emma Türkmen resmileri Sapar Mehmetiň ýakynlaryna oňa çykarylan hökmüň nusgasyny görkezmeýärler. Munyň üstesine de ogluny ýönkelýän aýplamalary inkar edýän Sapar Mehmetiň ejesiniň tutsaklykdaky perdendini görmek sinançyklarynyň ählisi şowsuz gutardy. 14-nji oktýabrda ýeredilen hatda Türkmenistanyň türmelerindäki bar bolan aýlygynç şertler sebäpli Sapar Mehmetiň saglyk we howpsuzlyk ýagdaýyndan da uly aladalanma bildirilýär. Hata gol goýanlar egerde Türkmen häkimetleri Nefesguliýewiň akwaly baradaky maglumatlary ýaşyrmagyny dowam etdirseler, onda Sapar Mehmetiň zor bilen ýitirim edilen hökmünde häsiýetlendiriljekdigine, munyň da halkara kanunçylygynyň düzgünleriniň gödek bozulmasy boljakdygyna üns çekýärler. Çarşamba güni ýeredilen hatda tutuş Ýewroaziýa boýunça Türkmenistanyň zor bilen ýitirim edilenleriň iň ýokary görkezjili ýurdu hökmünde hasaba alınandygy şeýlede serhesiz raportörler guramasynyň media azatlygy indeksinde ýurduň 180 döwletiň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirilenligi ýatladylýar. Bu ýagdaýlaryň halkara jemgyýetçiliginiň duşundan boş geçmeýänligi hem nyktalyp geçilýär. Türkmen häkimetlerine ýolunyň hatda Sapar Mehmet Nefesguliýewiň Türkmen häkimetleri tarapyndan toslama aýplamalary esasında tutsak edilmeginiň we onuň ýakynlary bilen duşuşdurulmazlygynyň Aşgabatyň halkara jemgyýetçilik we grajdan şertnamasynyň çäklerinde öz üstüne alan borçlarynyň gödek bozulmaslygy nyktalýar. Kärdeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanda azat media garaşsyz jurnalistler näme derejede zerur? Hormatly radio dinleyijiler, sosial media serişdelerinde orta atan bu sowalymyza jogap bermek isleseňiz, Facebook'ta Azatlyk Radiosy, WhatsApp'da Azat Habar adly sahypalarymyza tesbir ýazyň. Siziň pikirleriniz biz üçin ören möhümdir. Gepliýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda etnik azlyklaryň şol sanda özbek kazak dillerinde bilim beren orta mektepleriň habar serişdeleriniň şol sanda gazet jurnallarynyň ýapylanyna ençime ýyl boldy. Şol wagtda Türkmenistan bilen goňşy ýurtlarda türkmen dilinde okadýan mektepler bar. Azatlyk Radiosy Özbekistanyň Xarezm regionunda işleýän türkmen mektebi barada ýörite video reportaj taýýarlady. Websaytlarymyzda ýerleşdirilen bu maglumatymyzda şeýlede dinleýijilerimiziň pikirini bilmek üçin Türkmenistanda etnik azlyklarynyň milli mektepleriniň neşirleriniň ýapylmagynyň täsirleri barada orta atan sowalymyza ençeme pikir gelip gowuşupdyr. Gelin olaryň mazmunyny kärdeşim Fahradan dinläli.
Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryna sahypalarynda Türkmenistanda milli adlyklaryň şolsanda özbekleriň, gazaklaryň mekdepleriniň, gazet jurnallarynyň yapylanyna ençeme ýyl boldy. Bu ýagdaýyň netijeleri şuňky gün näme de gözeýler diýen soraw bilen açan forumny okuwçylarymyzdan ençeme seslenmeler gelip goşdy. Gepin gerdişine görä belläp geçdik, Azatlyk radiosu bu forumy Özbekistanyň Harezm welaýatyna deýişli Ürgen çetrawynyň türkmenler diýilip atlandyrylýan owasyna Ýörüýte Türkmen mektebi barada video raport taýýarlan güni, ýagny 13-nji oktýabrdaşdy. Gürün edilen videoda Özbekistanyň Türkmen mektebi, ony bilim alýan türkmen çağlary barada maglumat berilýär. Bu forumda ilkinji bolup tesvir edenlerin biri Mehrat okuýjymyz bolup, ol Türkmenistanda gazet jurnallary türkmenler okanok, başgalar nämetsinler. Täjikleriň owasynaky mektepde düýünden okuw ýokmuş, çağlar atlarynam ýazyp bilen okmuş diýip ýazýar. Emma okuýjymyz öz tesvirini agdalýan şol owanyň nirede yerleşýäni barada anyk maglumat bermänler. Radio atly okuýjymyz Ýörüýte etnik dillerde sapak berýän mektepleriň ýapylmagynyň we agdalýan dillerdäki neşirleriň gadagan edilmeginiň bilimde hemde siýasatda göze ilýändigini ýazypdyr. Forumda tesvir alyran okuwçylarymyzyň arasynda Özbekistanda Türkmen mektebiniň bardygyny, emma Türkmenistanyň özbek mektepleriniň ýapylandygyny üns çekenler hem bar. Olardan biri diýar atly okuýjymyz Türkmenistanda özbek mektebi ýok. Bu nähili adalat diýen soraw goýýar. Okuwçylarymyzyň käbirleri bolsa Türkmenistanda türkmen dilinde bilim berilmelidigini öňe sürýärler. Ataş ata öz tesvirinde Türkmenistanda türkmenleriň ýaşaýandygyny, şonuň üçin türkmençiligi siýlemaly hemde hormatlamalydygyny aýdýar. Özüne Wawa Muslim diýip at beren okuýjymyz bolsa türkmenleriň myhmansoýer halkdygyny ýatladyp, gep türkmençäni bilmekde ýa-da olar tarapyndan türkmenlere hormat goýmakda däl. Tersine biz ýurda gelenlere hormat goýmaly. Türkmen halky myhmansoýer halk. Şol myhmansoýerligimizi ýitirmäliň. Mene türkmen däl millet Türkmenistanyň adyny garalady diýip eşdemok. Şonuň üçin bir-birege siýlanşyk bolsun diýip öz tesvirini jemleýär. Okuýjylarymyzyň arasynda bu tema barada öz ýaňsyly garaýşlaryny beýan edenler hem bar. Nazar Gurdy fatly okuýjymyz forumdaky soraga arkada gözeýler diýen gysga jogap beripdir. Özbek, gazak we beýleki etnik dillerden tapawutlykda Türkmenistanda rus dilinde sapak berýän bir mektep henizem öz işini dowam etdirýär. Şeýlede rus dilinde çap edilýän bir gazet hem bar. Ýerelenni aýtsak, bu pikirler Azatlyk radiosynyň okuýjylarynyň pikiri bolup, ol Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhlendirmeýär. Kardeşim Sehranyň okuwçylarymyzyň tesvirleriniň esasynda taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda milli azlyklar meselesi barada diskussiýalara goşulmak, şeýle Özbekistanyň Harezm regionunda işleýän türkmen mektebi barada taýýarlanan Ýörüýte video reportajymyzy görmek isleseňiz, azathabar.com web saýtymyzda, sosial ulgamlarynda, Facebookda, Azatlyk radiosu, Wkontakte'da Azat Habar atly sahypalarymyza tiýahat ediň. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistan derbeden okotnet ya da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Türkmenistanda ilatyň arasynda dollar satyn almagy islegleriň soňky wagtda artýanlygy aýdylýar. Şol bir wagtda bu urdan käbir resmi çäklendirmeler hem girdilýär. Paýtagtda dollar çalyşyk nokotlaryndaky soňky ýagdaýlar barada gürrüň bermegi sorap, Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýewa ýüzlendik. Kardeşim Sehranyň Amanmuradagy bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada Aşgabatda dolar satyn almak meselesi bilen baglanşykly käbir täze çäklendirmeleriň ýüze çykanyny habar berilýär. Siz şu gün Aşgabatyň käbir pul alyş çalyşyna kotlaryny aýlanyp gördüňiz. Siz bu barada nähile maglumat alyp bildiňiz? Paýtagtyň pul alyş çalyşyna kotlarynyň tas ählisiýen ýaly işläp dur. Döne şol pul alyş çalyşyna kotlarynyň ählisinde de raýatlaryň dikkatyny raýatlar her aýda $1,000 artmyş Amerikan dollaryny alyp bilmeýär diýen bildirşem asylgydyr. Şu bildirşem dol ýerine ýetirilýär. Banklarda kompýuter sistemasy umuman oňa işleýär. Şonda da pul çalyşmagy Amerikan dollaryny satyn almagy waran adamlaryň adi kompýuterden gözlenip tapylýar. Eger şol doğrudan her aýda $1,000 kabak gelýän bolsa, onu pul berýärler. Döne eger de ol ýonky aýlarda
aydaly 15.000-20.000 Amerikan dollaryny satyn alan bolsa, olary faýsylyk bilen ýygnura diýerler. Siz öňkü aýlarda bir ýyllyk normany alypsyňyz, şol üçin size dollar biz berip bilen diýip ýygnura diýerler. Bir täze kabul edilen karar bilen bagly görüşýärde anyň keçirýän bir ýagdaý bar. Sebäbi kabul edilen islenmek kanun özünün kabul edilen gününden hem de güýje girýär diýip keskitlenen gününden başlap güýjüne girýär. Döne inha şol adam başına her aýda $1,000 vermek düzgünü özünden öňki aýlara meselem oktyabr aýynyň 10-njy aýda sen ýylyň başynda 1-nji aýda $15.000-20.000 artsyn ýa-da oktyabr aýyna $50 artsyn biz berendik diýip kada kanuny kabak gelmeýändir. Amanrada resmi pul alış çalışma kodlarına ýagdaýlar barada belli bir derejede gurrun berdiňiz. İl içinde Garabadır ady bilen tanalýan resmi däl pul alış çalışma kodlarında ýagdaýlar nähili? Resmi alış çalışma kodlarına bir Amerikan dollarynyň bahasy 3 manat 49.113 tenge. Onun satış bahasy bolsa 3 manat 51.175 tengeden şunuruktanım dollar satılýar. Alış çalışma kodlarının owat ýok. Öne kara bazarlarda dolların nırxy üzül kesil üýtgedi. Bir Amerikan dollaryny ön kara bazarda 3 manat 60 köpüge satýan bolsalar, in arzan satarlaryny bir Amerikan dollaryny 3 manat 70, 3 manat 75 kenge köpüge satýarlar. Yönüşýärdir bellemel bir ýagdaý. Kara bazarda öňem ogruýyn sowda edilýär bolan häzir şol ogruýluk hasam güýçlenni soň aýdaly şäheriň bazarlarynyň birerleriniň goloýunyna umuman bazarın goloýunyna belli ýerlerde dollar sowdagarlar durýan bolsa indi şu ýerlerde ýokdy eýsem ondan has bukurak yerlerde durýarlar. Käbirler bolsa öz öýüne gelýän dollar müşteriler bilen dollar sowdasyny diýe ýöne biýem howply sebäbi tanamasalar bilmeseler sowda etmek dollary satmakda näse behbitlerim bolsa kara bazar sowdagarlary saklanýarlar. Sebäbi şeýle arlyk ýoly bilen ele salynıp özüne jerime salynardan administrativ çäreleriň görülerinden çekinýärler. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimde atnaşyp beren gürüňiňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kerdeşim Sehranyň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Kanan gözüm düştü, levin bilen dişlerime